Heme jana salam, men Altın. Habarsız galmy gepleşiň Instagram'y näme bölümüne hoş geldiňiz. Täzeliklere bu ýysançly habar bilen başlaýas. Eldeşimiz Gowanç Gylyjew ýaşyl tuğumuzy parlatdy. Next up we have more bantamweight action, and the first fighter making his way away from the cage. Do not let him get his hands together. He does. All that hard work, but good wrestling. Clyde Chip. Point with a left. Spinning back fist. Watch him look to try to work those legs up. I feel he does need a submission finish to win this fight. Yeah, he needs a finish. He needs a finish for sure. After 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for a unanimous decision in favor of your winner. In the blue corner, Gowanç Gylyjew. Gowanç, berekella size beğenirdiňiz, bu söndürdüňiz. Diňe öňe. Inni klip täzeliklerine başlaýan Söhbet Jumaýew Doğan Sap bilen täze klip hödürledi. Täzece klipimiz Celil Nurberdiýewden. Yine geçen günleri hatta unuturlar yine sağlatta Vat bolu değil mi yine vatta Saklan kalp biraz yanımda kayma yatta Unuturlar yine sağlatta Vat bolu değil mi yine vatta Saklan kalp biraz yanımda kayma Yine bir täzece klip Espiter'den Bari. Men özümden bari güzeyetin yari Yari Seni tapamakın hani Fenze yok hiç mani Berekella bu hepde täze kliplerimiz kän Azat Dönmez, Meleğim. Meleğim, sensin meleğim Dileğim, anladın dileğim Meleğim, sensin meleğim Dileğim, anladın dileğim Parahat Pürjäýewem Duman adlı klibini hödürledi. Yanlıştım bilmem, yanlıştım bilmem Yanlıştım bilmem, bilmem, bilmem Yanlıştım bilmem, yanlıştım bilmem Yanlıştım bilmem, bilmem, bilmem Pälwan Halmuradowdan Canly sesi ýazgy. Yine bir canly ses Halipa Kakş Amandurdiýewden Şemal. Şaylan sürmeli göz bilen gaşy Cerenimin deýär näde bakşy dostlar gaýranna taus basaşy var min tögülürüm var adel Şemal nädet evet ýaşygyň güller nädedip evet ýaşygyň ýarym nädedip ýalgyrsaň senin toy güni aýlygyň söýgülip şugyn
Tempo şarjımıda başlayas. Yaş bilen şat öwüz parky yok. İnni parky yok kim güneli. Barıvır kalbimiz bizim yaralı. Bolmaz inni suyun dovamı. Ayrı düşer boyun alalı. Züleyha Kakayeva bir näçe aydymlary hödürläpdir. Yıllar yürüp barışı bilen, bağıttan bolsundur sevilen. Bir tätin yılları bilen, mehremedi alan gıydym, menin gıydym, ayım gıydym. Yeni bir MP3 aydymymız Söhbet Jumayev'den Hiç. Yüreğimi dinle dinle, seyirimi dinle dinle. Düşünüp bu derdime gelme senden hiç. Benim yan günle günle, ne erkemden elimde. Instagram täzeliklerine Jeytunur bilen Maro duşuşdu ve Jeytunur postunun aşağına şeýle ýazypdyr. Elimde gül, elim hayran, sana seviyim aytmana var ya. Şöyle vermen doğunyan, edip aytsam kan diyen. Ýöne belki diýipdir. Sizin pikirinizçe haýsys bolar? Yeni bir Instagram täzeligimiz Azat Seş bilen Karviladan oglanlar tansa betçet ýaňyz. Belki sorguların ki en cahana denmi alıp bilmeden medemi. Belki her kırpıklı nakşı birbirine dikşi titinye yürek. Ýadyňyzda bolsa Jeytunur oglanlar bilen bir challenge başlapdy. Inni gezek Muratda boldy. Göräýdi bu komediýany. Dostlar, hemen salam. Bizim challenge devam edip dur. Diýişimiz ýaly Instagram ýarylýa Avadan Halmet we Türk aydymy Jany sesi aýdyp paýlaşypdyr. Gözlerine bakınca senin, delin olurum ben senin. İyi ki de sevmişim seni, sen benim iyilik meleğim. İyi ki de sevmişim seni, sen benim iyilik meleğim. Ne olsun, daha ne olsun. YouTube täzeliklerine betbelli Jeytunur'un kärine dol başlapdyr. Begenç Öräýew bilen interview. Yani hiç gil pul zat mümkün değil, onlar pul zat yok. Hiç zat beren yok. Yok, hiç gil pul verilen yok. Sonky ýyllar näme üçin gatnaşan yok? Doğrusunu aýtsam bara men şol ýerdäki şol atmosferany, şol duýguny zady görmek isledim, gördüm, ýaşadym. Inni Elias iň goýan şarjyklarymyzyň biri elbetde könleri ýatlar şarjymyda Arnuş Murat Durduýew Sen bolmasaň. Aşık men şu gözüň nebine, karaca gözüne, didarına övüne. Yanımda bolmudama yanımda, keşfimden kanayın. Bir kuş men sevgimden ağlama, gözlerim bana doğa bulur şirin sözleri. Sen bolmasan ne dip yaşayın, sen ki dünyani ömrünü eyleyin. Sen bolmasan ne dip yaşayın, sen
Yine bir könler ýatlaly Maral Durdyewa'dan aýrylygyň aýdymy. Gapyňyzda toy tutulýar dilberim Hanasın mesivhim we pasi Seni gaýsy pele urdy bilmedim Köňlümiň sultany Uşamyň şahsy Hana senin süýen diýen dillerin Gapyňyzda toy tutulýar dilberim Hana uşun mesivhim we pasi Kesekiň bagtynyň üstüne şeydip Madam toy toylayar dünýäň mesleri Inni gelýär tesirleri okamaly şajamyda. Ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Altyn Ýyldız. Birinji like we tesir menden işleriňizde üstünlük berekella mejatama. Köp sağ olun. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Nazlym Bebiş eke menzil eke klip adyşy işiňizde üstünlük. Menim pikirimçe klip diýsen gowy bolupdyr. Ýene bir tesirimiz Söhbet Han Supersin Meylis Halbayev Qoşulyan. Indiki tesirimiz Arslany Altyn Jetka. Oh wow, kukulka can. Spasiba. Yine bir tesirimiz Atacan Ataev. İki örüm saçlı men klaslaşymay. Rus metde okan bolsaňyz belki bolup biler. Yine bir tesirimiz Kerimov. Sençe yok diýdaryň aýdymy Yeslisto bizem bilýäs. Enni gelýär soňky tesirimize Ýomut. Enni şo Jeytunuryň afisant bolan videosyny görmeli boldy täzeden. Intam görmedikleriniz bar bolsa, şu taýda salgysyny goýan geçip görüp bilersiňiz. Bu yerde. Bollu. Dostlar, indi gelýär bölümimiziň soňuna. Bu bölümde diýsen kan kliplerimiz wady, Instagram ýaryan täzeliklerimiz wady. Siz haýsyn halan bolsaňyz tesirlerde belläň. Onda näme dostlar, indiki bölümde görüşýänçak özüňize gowja serediň. Hoş, sağ olun. Habar bilen başlaýas. Täzeliklere Celil. Nur berdi. Dur. Normal. Yine bir täzelik Espiter'dan. Jany sesse ýazgy. Bu hepde näme täzeliklerimiz var? Hepde Instagram'da bambiçki täzeliklerimiz var. Sağ ol. Bambiçki diýsen oldu. Şemal nerede? Şoma. Öwsel. Eýbi. Güller nerede? Öwsel. Vay. Ýa ýaşy göre aýdymdan birde bu. Aydym çykany efendim. Başlaýas. Şat bilen, yaş bilen, yaş bilen şat öwü. Rempoş aýdylarym we Nur bilen Mara görüşdi. Dersiň pikiriňiz haýsy? Belki diýipdir. Düşündiňmi? Belki bolýar, şo ýöne. Dawolly bu gezek diýäler. Ýa bolmaly. Çok büyük. Aydın mı işler oldu. Ya bir de yapıyorsan ikisinden birini alarsın. Aýdymy jany sesde aýdyp paýlaşypdyr. Pauza verdin bir şan. YouTube täzeliklerine betbelli. Aşağıcamda Anuş Amandurdiyev. Anuş Murat Durdiyev. Sen olmasan. Näçe Amandurdiyev boldy? Ya bundan çıktı dedi ki. Sen bolmasaň ne dip ýaşaýyn. Anuş Murat Durdiyev. Indiki tesirimiz Naz Halbayev. Qoşulyan. Stop berýän şo. Hayır, Kapak şartdyr. Nettin de. Kapak koyduk diýen şeýdi. Media